Bir sorag ki umuman şony soralýar jogap berilmeli. Elbetde owal oň hakynda men üç derese gürrüň berdim ki, ýene şujaga tikäni kän soraýarlar. Bir är heleý ikisi otagda oty. Hudaý saklasyn urşaýarlar. Adamsy şu almaly däl kefi agzyna alýar. Talak diýipdir Hudaý saklasyn. We üç saparda diýipdir. Ýa bir saparda diýipdir. Ertik gün datga baranda, zat edende, ýaňky zenanaň şaýady ýok sabyt etmeklige. Datga çünki şaýady ýok, zahyra görä gyrawat etýär. Şony hili sabyt edip başarmandy-da. Emma diýanatan näme? Diýanatan şo talak şu tada waky bolupdyr. Çe bir beren bolsun, çe iki beren bolsun, çe üç beren bolsun. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Indi şol üçden tutaýynla Hudaý saklasyn. Şol umuman şu sada giredilýär. Şol bir talak berip-de öwredip ýaşasa bolýar. Iki talak beren bolsa öwredip ýaşasa bolýar. Bir adam zenanasyna üç talak beripdir. Özi zenany haky gulagyny eşidipdir şu gürrüňi. Hop şu sada indi ertir gün bar ahym adamsy dänaýa. Näme etmeli şu sada? Iki gürrüň bar o-da. Gyzabatan, gyzabata barsa. Diýanatdan gürrüň fark etýär. Gyzabat aýra, diýanat aýra. Gyzabatan diýen şey kazyň ýanyna barýarlar. Şura ähli yhtilafa barýarlar, ahun mollaň ýanyna barýarlar. O ýerki adam näme edip otyr? Inkar edip otyr. Görseň nauzubilla ant içaýýar. O bir zahyra görä höküm etýär, talak bolmady diýip aýtýar, bilýäňmi? Şoň şaýat-da ýok zenanaň. Emma diýanatan zenana wagty bilip dur, şuň aýdanlygyny Set derse talak bolupdyr. We diýanatan şo bilen ýaşamaklyk bar aslen dogry däl ýani. Ýani zynaň hokmy zyna bolýar diýen nauz bilýäň zyna bolýar. Otam şo taýdan bar eger eh ýany Hudaý saklasyn şo düýnüňinde ýaňky fezaý mejazydan başga bir ýerden şony sorady-da kimiň adamy maňa şu gepi ýüz aýdandyr diýe. Ýöne diýe men diýe şo aýtdym polise aýtdym diýe galyban Türkiýede ýaşaýan bolmaly. Oşada men şaýadym ýok diýe men näme diýen men diýdim ony polise barsaň sen gazyýa barsaň Oşa suratynda bar ahym, seň şaýadyň ýok, ol aga seň şaýadyň ýok diýip aýdar. Ýöne sen bilýäň, men bilýän diýdi. Ýüz tarapda aýdandyr. Pes onda diýanatan, sen şo bilen ýaşamaklyň näme diýdim, men külen haram diýdim. Näme etmeli aýryşmaly bolýar diýdim. We käwagtda munda soraýarlar. Biri diýýär, men talak diýdim diýýär, düzde diýdim diýýär, derýada diýdim diýýär. Beýle şeýle diýdim diýýär, bilýäňmi? Şo suratynda-da eger aýdan kepiň öz gulagyň eşitse, adam gerek ýa otada. Aýdan kemiň öz gulagyň eşitse, bir aýt, iki aýt, Hudaý saklasyn, üç aýdan bolsun, talak waky bolupdyr, aýal şoňa nauzubilla haram bolupdyr. Ýok, aýdan kefi ýene wes-wese edip, näme, myzyr-myzyr edip gulagy eşidýän zady ýok. Ýöne diline dolapdyr, gulagy eşidýän zady ýok. Peşo suratynda talak waky bolmaýar.